Bekdädi. Proç derlem. Yigit özün ma'lumidir işinne, ılıcınna, zibanınna bellidir. Berekallah mahtun ulişan. Yandırsın özü mahtun ulin. Diýlemem mamam. Can sağ ol. Men o bir vize çıkardım bilýän, hemme ustalara hormatym ully. Sağ ol. Allah razı olsun. Ha. Öz işinin ustady. Dekar bugün bize mihmançılığa geldi. Sizem juboy görme bar eken. Benim diýotin. Sağ ol. Ha. Rahman canım sayesinde. Ha. Sağ Daha sağlanır rahman. ol. Hemme vizeler gollaýandyr. Sağ ol. Tügülüm beki oğlanlıktan onu yaşlıyım. Künari, şu künari kendine. Ha. Kakam. Adı belli nur kuzap şeklip adalanma. Gazada işledik. Kişilikten iller çağırır. İgruş koynasa biz maşinço, instrument. Teketli oğlu kanal ne? Ha. Şöyle yarakul naklama ba. Ay ne kâr öğrenne yigrenne yigrenne ne aramaz ya. Ha. Tügülüm keslinden kemal tap. Ha. Minnettar sizem. Bizim Padrovka'dan olas, qarad bolan biz öz etişimiz boyunça edýärler. Şol işte az professional, bir näli, indi maşin sistemasyny Padrovka stil, mebel salatymyz gelýär. Ha. O bolýa. Men onu özüm etip gördüm mebel. Kraska dip palirok. Buna elin könem görürler. Ýa-da bir araba tutmam bolan noktalara boş wagt. Ayo, oy. Täällä ola herkime. Bizim kam maşin gerek bizim kam mebel tavsar valla. Söz yok. Prosto şikarma. Zavoddan oňakla çykan o. Gidin de tolan vaditde, qalasa aham sağlayın onu. Yo, bilýär o. Yo, yüz arasında palibon, Padrovka etmesen var ya bilen maşinede. Maşin, bunça da bolan o. Hatta yani kıvıtışkada kovan çekýärler. Ara dokutçuk kaçırýar bilen. Ha, o. Ol mebel. Şaýam ol mebelliyle zat. Spürlenme de gidýär o jagaş musulda. Ha. İşe de söz yok men. Rahmanjan pastan görýän wizeler bolýan. So tapaw diýam. Luboy iş oňar uradymy usta şol. Mebel bolsun, ağaç bolsun, maşin bolsun. Luboy zatda usta bolýar men hemmesine hormatym bolýar. Yani ustalarım, oğlanlarım brendte var o zatta. Belki o zat görünlerine doğru düşünürler de. Özün silamak diýen bir zatta. Ha. Özün silamak brendteler. Ha. Onun hünerim sila bilen oklar. Ha. Onun hem ustalar bir duruýdyp bara adamlarym garaýşy şolar ýa-da. Ha. Ustalaryň adyna sanat getirýärler de bilen. Akılın işini göngül söyünür. O adam etýän işini ýürüň söýüp adam öz şoňa ýokumly bolaýa, ruhun açylaýa o adam gürrüňinden. Telefonum yaman zıkla ya gördüler. Bu bir kraskadan kaptı bırakamadı dedi. Ayağına. Şoňa var klient talap edýär oňan. Ha. Klient düşünýän adam o da käkşi diýär bilen klient anjyk diýär. Yo men anjyk diýmok. İşi bilýän adam şu kadýan şoňa. Endi men düşünjem, düşünjüm boýunça bilemok. Şolardan işe öwrenýärdi. Ho, sağ ol. Ana dilim makinalyň benem şoňdan ýanlar o. Näçe çık koysan çok oldu. Ha. Şu her klientden bir zat öwrenip galýarmy? Şolaň saýasynda diýär. Ha. Düşünürüm o var. Etip barza. Palirokdanam video düşüp goýar. İşin arasynda tilak geldiň, sağ ol. Rahmanjan dostumuz ha. Onuň jaňatdy gün gaýtdym, krask dep otyrdım ha. Diski dep otyrdım. Meseleler. Tabnadan näde diýip gör, burun gelmeli bilýär jaňadan görmäne geleýin diýip bana. Tapa doğru. Daha da